Mektebim. Mektebim. Ey mektebim cana can. Ey mektebim canı can. Sana bolan söýgüýümken. Sana olan döyüyümken. Sen misli enem deyin. Den mitli enem deyin. Bakdyň maňa mehriban. Baktın maňa mehriban. Kitap berdin goluma. Kitap berdin koluma. Aydym berdin dilime. Aydın berdin dilime. Yene öňe gitmäge. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Yağça saçtın yoluma. Şatlykly wagtymda sen. Şahatlıklı bağıtımda sen. Şöhratly bagtymda sen. Şöhratlı bağıtımda sen. Adam zadyň geljegi. Adam dadın gelceği. Alym daragtymda sen. Ilım darağıtımda sen. Bar yarın öňe mektep. Bar yarın öňe mektep. Yol açdyň maňa mektep. Yol açtın maňa mektep. Bütün geljegim üçin Bütün geleceğim için. minnetdar saňa mektep. Minnettar sana mektep. Salam täze oku ýyly. Salam täze oku ýyly. Altın güýzüm bolup geldim. Sen yine de ak mektebe. Oğlan güýzüm alıp geldin. Toyhanany ýada salýar. Mekteplerin hemmegesi. Inha bugün coşup göğün. Şasly çykýar jaňyň sesi. Ellerinde kızıl elvan. Deste deste gülleri var. Vatanı vasp edip bilyen şirin saylak dilleri var. Çağcıklan şahat sesleri yazılmadık acap aydım. Bu bahtiyar cevur için vatanıma sağ olaydım. Mektebe baryan. Kolumda kitap. Kitabı söyledim. Mektebin adı dilimde aydım. Mektebin yolu arzumun yolu. Mektebin yolu şahatlıktan dolu. Menin aziz muallimim. Saylap sözün goğusun. Beryan yavşı ovucun sen. Ecem yalı ovadan sen. Menin aziz muallimim. Defter kalam elindedir. Süyücü sözün dilindedir. Şan şöhratın iyilindedir. Menin aziz muallimim. Ata baba yörelerimiz. Edep ekram gönüllüğümüz. Ehli işte görürlerimiz. Menin aziz muallimim. Mektebim. Ey mektebim cana can. Sana bolan söýgüýümken. Sen misli enem deyin. Bakdyň maňa mehriban. Şatlykly wagtymda sen. Şöhratly bagtymda sen. Adam zadyň geljegi. Alym daragtymda sen. Kitap berdin goluma. Aydym berdin dilime. Yine öňe gitmäge. Ýagty saçdyň ýoluma. Bar yarın öňe mektep. Yol açdyň maňa mektep. Bütün geljegim üçin minnetdar saňa mektep.
Kitap. Dünýä inip dil açaňda, mani aňlap dür saçaňda, ertir akşam göz açaňda, yan yollaşyň, gürrüň deşiň, ýatla dostum, kitap dälmi? Dürlü mani saçan, göz ýetimiň giýiňden açan, kyn sowaly duşdan haçan, jogap gözläp ýüz tutanım, oýlan dostum, kitap dälmi? İlki gedek ýerden galyp, sumkajoň gola alyp, mektep sary nazar salyp, ugranyňda agyr ýüküň, ýatla dostum, kitap dälmi? Zähmetiňde, söwüşiňde, medetkäriň teşwişiňde, alyp barýan her işiňde, kömekleşýän akyl öýüň, oýlan dostum, kitap dälmi? Mektebimizde bellidir. Gutar weli sapaklar, hemme jämiz işli biz. Ýaltalyk ýigrenýäs, şonuň üçin güýçli biz. Jeren bilen şekerjik, işledip ýör suwsany. Miwe bilen tokorjyk, temizläp dur gapsany. Suwdaşasa ay bölek, sona suwarýar güli. Göreşýän pelwan ýalyk, işe başlandy weli. Ay cemal ýuyar poli, ýuwan ýeri arassa, diýer hut ayna ýaly. Her kim gelip seresse, parta tagty süpürmek, haly ýany soraýyn. Çaňdan, kirden hiç zat ýok. Geliňdejik göräýin. Salam mektep. Tomuz geçti gellik yene. Salam mektep, salam sana. Aydym bilen dolluk yene. Senin mehrim gojagma. Ýaşyl baglaň saýasynda, gül bilenden açyllyk biz. Aly daglaň gaýasynda, şöhle bolup saçyllyk biz. Salam mektep. Tomuz geçti gellik yene. Salam mektep, salam sana. Aydym bilen dolluk yene. Senin mehrim gojagma. Ýaşyl baglaň saýasynda, gül bilenden açyllyk biz. Aly daglaň gaýasynda, şöhle bolup saçyllyk biz. Täze güýç bilen, desse gül bilen, aprel gelli, may gelli. Maydan soň gujak açyp, iýun diýen ay gelli. Jana jan ýurdumyzyň, deresin dagyn gördük, gülleýän aşgabadyň, haýwanat bagyn gördük. Bütün tomuz diýin jalyp, göwnümizi hoşladyk. Yine täze güýç bilen okumuza başladyk.